Gowunç gelle, gowunç mele gelle aňyrdy. Alyp barjy tapamdak diýip, "Ay ýok, men näde diýdi, näçe çay ber, bellerini dur bu toý diýdi." Bäh, kim çağırdy gana? O taýda hemmek istem torap yetişmeýän, toýu da otyrdy. Dil barada dile haf ökli adamlar çağırmaly sen. Söylemi. Aýdyp durmaýyn şonu. Aýdasyn gene. Hayfimiz pul almaly. O da çağırlan, bu da sany hayfy birinji bar. O ýok, ol alypdyr arkaýynlykdygyny tesinden duýulýa. Başga bir tanamayan toýun olup aýdyp gördüňmi? Ýok, tasay diýdim. Arslan bilen gaýbana tanış hemişede. İngilizce kuş tep daýdy. O İngilizce kuş tepdiğini men aýdamak. Bilen artmış olaydymy? Ýok. Aýdasy gelene. Men ýatkeşligim on ýaly güýçliler. Opş men sünkümüň özi 50 kilo. Kuş tepdi men näl? Bağışla. Siz tanarım. Assalamu alaykum, gadyr dinleýijiler, tomoşaçylar. Bugün Gümür Ýamyryň 3-nji sanyny Goçmurat bilen ýene bir gedek. Mihmanymyz, onuň esasy mihmanymyzam Arslan. Dizet diýip tanalýar, Dizet bir komediýa show. Men näme diýen, dostum, doganym, kärdeşim. Ýöne birinji bilen dostum da. Ýaman gowurşýar. Hoş geldin Arslan. Hoş gördük. Sizi görmek näle ýakymly. Goçmurat bilenim düýnüň gün tanış bolmaňyz. Arslan bilen gaýbana tanış hemişede. Gaýbana tanış, daşyny görýär, edýän işlerini, ýatlaryny. Ýöne Orturuş görüm da, görşem da şeýle. Mümkinçilik bolmady. Görüşme. Siz tanarım. Agama ha, ola menden. Howa 25 ýaşymda men. O diýene. Kalendar ýaran sözleýär, mudama 25. 23-de menim agam diýmel bolýar. Menden küçük çekenin de. Howa. Esasy ýürek garamasyn. Men şu ikiňizi bir podcastda edesim geleniň sebäbi, esas sebäbi. Sebäp kän, ýöne esas sebäbi siziň gönümel gönü näme diýen? Bir ogruňyz da okan. Kiňeden men bilsim, dilçi. Kiňeden mara arkaýyn bir sorag çykanda jaňa diýen adamlym. Näme sen dogry, näme sen ýalňyş. Indi şu esas tema şu dile desim geldi şoň üçin. Dille tema kän hemme zat dilsiz de bolana. Aýdymdym, näme, hemme eserlemedem. Onu gurulşyk hemme zat. Şoň üçin esas dil. Temaňa gowy. Ýöne edil özüme degişli aýdaýyn. Men gowurýan temany bollugundan öwrenjegem bolýan, ýöne özümi olagurdan hiç gowy bilýän hata edemek. Onu men bilemek. Sen özüň temany gowurýan. O özüňe şeýle näme diýen? Ýöne näme diýen? Hakykatda Goçmuratdan kända soraýan, nesenden kända soraýan. Esasy men harp ýalňyş. Nälik diýen, nälik şondan masail, näil garaýan. O bolýara meselem atlaryna aýdyp oturmaly, öz kärdeşimiz we ýa dostumyz bolsun, öýdäkiler bolsun. SMS ýadylar ýa o nemede kommentariýada onunmyny harp ýalňyş goýberýärler ha. Şonu nälik ünsöreňdäkmi ýa diýýärmi näme? Goçmurat sinäl pikredýän. Käbirdat diýýär. Käbirdat diýenak. Meselem gellim diýip ýatsalar ikla bilen hiç galamak. Habarlaşars. Ýen köp duş gelen. Elbetde ele habarlaşar. Ýetirýän şeýle zat biziň türkmen dilimiz giň. Şuň dil, şeýle bir owadan dil. Ony doly öwrenip aňarsyna çykmaga mümkin näl. Kä halatda şu ýalňyş ýazylýan harp ýalňyşlary bar, ýalňyş ulanýan sözler bar ýa-da bir köçe diline geçip ýalňyş manylar aňladýan sözler bar. Uman bir hil gülküňem gelýär, ýagam dogrusu bir ýerine şonu sen şeýdip ýazdyň, ýalňyş ýazdyň diýip diýseňem, sen günäkär ýaly. Ýöne şonu dogry ulansak gowy. Owa. Dogry ulanmak gowy. Ýöne başga bir zat bar da, şu internet we umuman döwürde wagt diýen zat çalt geçýär. Bir zady öwrenjek bolsaň, düýüpli öwrenjek bolsaň, köp wagt sarp etmeli şoňa. Şoňa mümkinçilik ýok, sebäbi durmuş çalt geçýärdi. Hemme zady şol ýene de TikTok, Instagram şol atlaň näme üçin köp informasiýa alýar, ýöne kellede hiç zat galanak. Sebäbi şoňa kän ýeterlik derejede ünsöremzak. Diňe ýadyň ýokarky bölegini görýäs. Käbir zatlar galýar,
99% görüp bolamyz soň ýatdan çykýar. Indi diýjek bolýanym wagt çalt geçýär. Şol wagtyň çalt geçmesi diliň hem käbir düzgünlerini bir jaý etmekde. Wagtymyzy çäklendirip şoňa ýüzlegi garamagy mejbur edýär. Döwrüň özü getirdi şoňa. O aslında doğru yazı bilýär. Ýöne ýazanok bolsa düşünýän. Ýöne aslında doğru mu kadiýär? Onun vara bir doğru yazmasa, inni kem şonu okuya, olam şeýlemi kadiýär. Soň şo kada bolup gidýär. Soň iň soňy näme bar ya? Ispysa bar ya. Yo, Ferhat öz aramyzda bolsa, näpirmer, öz ýakynlarymyzda bolsa, o hiç kim görmeýän lichny перепискаңda bolsa, o bolýar. Ýöne publikasiýalarda bir nälik diýin. Ofitsiýny bir zat meselem täze çykany, ol şonu ýalňyşlar gidýär. Ya bir nälik diýin. Publikasiýada ýalňyş goýýarlar meselem. Näçe dogry däl. Indi şu bar. Şoň näle garaýaňyz, indi esas uğruňyz şo bolupdy, näle garaýaňyz diýen. Men şoň gyzykly. Ol diňe şol publikasiýa edýän adamyň derejesini görkezýär. Şuna gotda bir esasat bar. Enlik smartfon telefonlarda bir SMS ýazma enligimiz bar. Ýa-da chatlar, zatlar. Indi şoda üns berýän bolsa, nokotlarda ýa harp bar bize, ýa ňa harp bar. Şeými? Muny çalt ýazmak maksady bilen goşmurad gaýtsa, çalt ýazmak maksady bilen şo basyp saklasaň ňa öwrülýär şol. Ýöne şonu gön ýazyp goýberýär. Bu da adamny enlik bolýar. Enlik başga ýerlerde ulanlanyda şo bolşýar ýazýarlar. Ya ňa harp şo azalýa. Bizim ulanşymyzda harp bir azalýa. O da enlige öwrülýär. Men boynum alýan, men ulanamak. Ene ulanamok. Sen men ýalňyşlyga diýen, men näme soranym şu düze diýäňizmi? Men meselem ýakynragym bolsa gaty görmejegim desem, bökman düze diýen. Özüne o kommentariýada dälle näme özüne ýazýan? Meselem şeýle bolmaly. Toşna bilýärler bolsa. Men asıl men tebigatymda ýok belli etmek. Soramasalar. Şeýlemi. Men şu значит men soragym şu. Çyda bilýäňiz da. Arkayn. Arkayn näme? Yo, ne şu meselede gaty bir wajyp mesele. Ben Goçmuratda da şonu ýaly enlik bamy kadýan sebäbi men öz türkmen dilimiziň aşygy. Goçmuradym şeýlemi kadýan. Şu ýalňyş göreňde elbetde yüreğime batanok düzedik geçýän. Elbetde biz onun için halamayan adamlarım bar. Sen düzediyen köp bilýänmi diýenim bar. Yani biz türkmen dilimizi dogrulanmaly. Bizim türkmen dilimiz şeýle bir owadan dil aslında. Ýöne şoňa düşünmän, ýalňyş ulanyp ýa-da mani gözläp mani çykaryp bilmeýänler bar. O näme? Bilýänler men şu özümi tanamasaň bar, men agdamandyryň arslan dize tip tanalya bakamedi şowdan ençeme aydymyň awtory, ençeme aydym. Siziň dinläp ýören daşy aydymlaryň awtory. Diýjek bolýanym, ussat diýip men öýde diýenler, men diýbilýän. Ussat ýemine diliň ussady. Diliň edebi adam giýýär da şoň üçin. Ussat däl, ussat. Indi birazcık en ussada diýmek ýöne ussat diýende. Yok, biz tonurýan şuwat ýanyna diýen da şoň üçin. Öýde diýenak ýöne men indi dinleýijilerim. Oturup bilen akda şuwat diýen da. Dinleýijilerim bilsin diýen, men öýde bilýär, men näil görýän, öýde bilýär. Köp zat da indi dillen daşgarynam, dille galy ýöne dillen daşgarynam. Aydym saz, heň bir nälik diýen, şo tarabyna da kän ýutýan, bilisleşmek yaman bir hidil adamlaryň bir ýerde. Biz kömege barýar, bular kömege gelýär, garap alşarşymyz bar biz. Öňkü köp ýyllar öň bäri tanış. Ikime diýjek bolam muzikalny aydym saz bawatynaram öň tanışlygymyz bar. Onuň bu meselede arkalaşmak gerek. Süleymanyň bilýän zatlaryny biz peýdalanýas. Muň bir käýerde duran ýerine biz kömege edýäs. Garap alşarş edýäs. Onuň burada çykmara, Goçmurat bir Arslan'ın şu an şunyalık formatda interview bolsun, podcast bolsun. Interview adab münimiz bolýan, çalaja şoňa bökäýeli diýjek bolýan bir dinleýijilerimiz. Birinji gezek şu şeýle ýüzüňiz sen bilen görüşýär diýsen bolýar. Şol asyl şu ýere gelemde men esasy birinji interesim gyzyklanmam şodi. Özüňe gyzyklary soraglar berseň şo bolar. Türkmen dili barada aýdyp ýydynden başda guruluşdyga näme bermeli? Öz bolşumy diýalak nälik diýen tapylmasa. Yok. Siz ikiňiz ötýän
Bu değil alcırayanam mı ne? Şu dilbarada yankı artan diýänle goşulýan gaty owadan dilimiz bar. Ulanyp oňorsok. Onam ulanmalam biz. Yankı post goýanlar barada aýtdyň. Birinji bilene ol öz tomoşaçysyny tiýlemeýän diýen. Sebäbi jogapkärli garany gowy. Sebäbi esasanam köpçülük adamsy bolsa, ol hukman öz jogapkärçiligini duýmaly. Sebäbi şol bir näme etse şol dogrymy diýerler. Eger şol öz tomoşaçylarynyň içinde şu sözüň dogry ýazylyşyna ma bilýän bardyr diýen bolsa, şoň gözüni agyrtmaz ýaly, şoň dogry ýazylyşyny öwrenmeli, özi bilmeýänem bolsa. Ana. Tegem käbir bilýän zatlarymyzdan kirjiňlenýärse. Gaty. Ana şoň agdak geçmeli hukman. Ogun 3 bolup onu görüşdük massagatda. Şona geçerse geçelim ama. Diýjeklerim kirjiňlenmeli adam. Bilýän bolsa-da. Ondan 3 gezege bir barlamaly, kirjiňlenýän bolsa-da gapdalaryny akdan görkezip dogrymaýşy. Dogrymy bolýar. Ondan goýmaly şonu. Diýjeklerim özi bilmeýänem bolsa. Şonu gardam etjek adam kyn görmejekler töwereginde bar. Esasanam köpçülük adamsynyň. Käbir aýdymçylary da degişli. Onu sizin hem garaşyňyz demedäle ken aýb. Şoň oruny arazygam bolsa pikirlenmeli diýen. Sebäbi şulat bar köpçüligi höýdürleýän zadyňda sen jogapkärçilik duýmaly ilki bilen. Goşma toğraydy, bir zat ýazamyzda edemizde biz düşünelim, näçe tapar barlyýar şuny. Hatda men öz kakama jaňat sory. Ana, indi şo tema gelesim gelip durda ogun. Meselem nämeden aýdym soň realizm bar ana şonu öňüm bir sapar senden tekstin tutuş tekstini berýän. Geçip beräýär bir diýip, molyumga barlady ýa, mektepde şonu ýala geçip berdiň. Sebäbi ýalňyşlar edil grubu dälen bolsa ýöne ýalňyş görýän näçe 5-6 sana çykdy. Osman grubu. Gödök. Ýa käbir döwrüň bir taraplary bar da o zatlarym tutmaly bolýar. Köçe dilemmi? Köçe dilliýsen dogry bolýar-da, edebi dil köçe dillämi? Köçe diller, gepleşik dil. Gepleşik dil. Ne ştaýdy ne ýalňyşdym. Şonu näme barda? Bağa goýunmady. Bağa goýun men şonu ve şu ýazmaçyly şoň näme üçin bağa goýun diýilýärni men birinjilere bağa diýip eşitýän. Bağa goýun 2G bile gelýär eken. Onu sizin bilen daha keniniň. Onu biz ýazylyşyny bilmedikmi? Ýazylyşyny bilmedik. Bağa goýunlygyny bilýär. Bağa goýunlygyny aýtdy. Näme üçin bağa goýun? Bağa daňylyp goýulýar diýdiňizmi? Näme diýdiňiz şonu? Indi şeýleň sözüň etimologiýasy bir zat bar, sözüň gelip çykyşy. Indi bağa we goýun birleşen biz ýeňiljek manyny bağa goýunyň gelýär. Goýun daňylyp duranlar da öýde bakylýan mahallar diýip pikir edýär. Ýöne näme bolup çykdy? Bağlan. Şodur diýip pikir edýär, enten belli däl ol. Edil nähil diýin? Bağlamak da. Häzir muny anyk has bizden gowulýanlaryň bardyr bolan ýöne. Bağ ol ösüp duran bağam däl bolmagy mümkin. Boyun daňylýan da bağ diýilýär, bağ. Şodur. Şomu diýen. Ondan bağlanan goýun meselem. Bağlanan. Öňe ol käbir ýagdaýda kiçiräk bir agyl näme bolanlygyny ol bağ hukmanam däl bolýar. Esasy şu köp hereket etmeliler, horlanmalylar. O maksady men şoň üçin diýdim. Başga menden öňe aýdymlarda, halk aýdymlarda da bağ goýun soýjak. Ullakan goýunna bağa bakmak diýilýär. Onuň şondan gelip berýändirdi. Şeýledir. Onuň soň ýazylşy näýle o çykdy. Şol esasy bydyklandyr. Öndi diňe men näre keninde onuň ýaşulajaň etdik. Başda birinji versiýada nemedi şol? Bağa aýratyn, goýun aýratyn diýdiler. Soňra bağa keseçilik goýun. Men şeýlemi diýdim. Onuň gelip çykany iň gyzykly eken. Sen jaň etdiň ha? Billik dogrusyny. Bağa goýun bile ýazylýar. 2G bile ýazylýar. 2G da bile ýazylýar. Ene ştaýda görýän seňem jogapkärçilik duýýanyň aňladýar. Şu ýalňyş oý beresiň gelmär. Esasana menden ýaman käňa da garaşýarlar. Habarlaryndan ýok, menem ondan bundan bir bilmeýän adamda. Sen şu imini şu temada men bir uklapdyryn bir zat bolup dursa ne dodoklanýanlar bar ha. Goşulma goşulan soň. Şo taýda kän ýalňyş goýýan men. Üçün meselem
arasda sözüň özüni bilýän. Mektebe gatnamadım diýene gowdunly aýlaya düşündüm. Hemme sapaklan bäşi oturdum men. Anan ýa saýt. Gorköz bilýän. Gorköz bilýän. Yo, ýatdanam çykýar. Ýatdanam çykdy, oň nemesi ýok. Ýöne meselem onuň şiwe sözlemeden ma. Ana olaňa men ýazylşan bu adam ýetgedir. Meselem men ýadyma şia bärik gelemizde ýadymda galan söz onu ýatlap oturmuş teman neme derniyemde. Ýamaşgandan nitde mollym. Menim näme diýdik diýenne? Bizde ýok, biz tarapda. Ýamaşgandan nit. Soň bildim indi bu bilýän, indi şo näme? Edebi dilmi şo ýaşy dilmi? Şo näme ýazylýar? Näme üçin ýamaşgan täzennimi kenä? Şiwe bolaýmasa, ha? Men gepleşdirim kadiýen. Ýamaşgan. Ýamaşgan. Omurdan näme bilýän? Omurdan? Arsan bilýän? Omur näme? Yo, leýse bana berýär. Biziň obamyzdan başga hiç ýerde bilen aklar öýdýän şoňa. Egine omurdan näme? Ýöne eşitdim men. Bir ýerde eşitdim. Türk dilinde omuz diýýär, omuz. Omurdan näme? Men şu Aşgabatda gelip bildim omurdan diýilmeýän, ýani egin bu diýdiler. Ha, bolýar. Yo, tapawut ýamanken. Siziň hem näýelik bilýärmiň? Meselem bizde teker diýip söz ýok. Ayak diýär, maşynyň kam bolsa ayak diýär. Bärde teker. O da üýtgün, şo da gyzykly zatlar bar diýjek bolýanym. Eserde de onuň ulanýarlar. Ulanýarlar, ulan soň bolýar, onuň nemesi ýokdur. Meselem näme gyzykly sözler bar da başga? Şiwe, göýüştat bolmaly bir nemede, lewap tarapda dämi? Ya da şo tarapda. Da şo tarapda da bar göýüş et diýip. Bilemem. Piyaz. Göýüş. İstemek. Söylemi. Göýüş et. Piyaz soğan. Meselem de var Türkmenle söz neme dialekt dip tema var. Şiwe sözler dip temadır. Meselem de göýüş var. Şo tapar ben barmam. Piyaz bilen göýüş meselem dip sonra var. Dil bilmeli, öwrenmeli, dogrulanmaly. Hakykatdan hem owadan dilimiz var. Ne şonýalak nemede akylly pikirden neme var Türkmen dilimiz var. Aýazýan aýdymlanma. Indi içinde urşýam şo iki doýgy. Ne dogry göre aýdymlar ýa-da. Onuň biraz çykmaly bole edebilikden onuň ýa-da maladyoznan ýaşlaň dilrägine urlap ýazmaly bolýar boli. Nälik? Şonu näli şu ýazyş prosesyny gurun bersen de. Indi şeyler bolsa biz ikileme düşýär şunu. Sungat üçinmi, sungat adamlar üçinmi? Hawa. Ine sungat üçin edilende hemme zady dogry ýazmaly. Edebi diline notasyndan tut, boğun fany hemme zady dogry bolmaly. Edebi dil ulanmaly, köçe dil alınma dil diýeni almaly. Ine sungat adamlar üçin bolsa, ine sen dinläp biljek aýdymy men ýazmaly. Şonu elbetde käbir ýerine goý berýär. Yani köçe dilin alınma sözü bolýar ýa-bir degişmähäňli sözüm bolsa, alınýar, ulanýar. Yo, ulanýar, ulanmasaň bolanak. Onu men özüm bilýän. Ulanmasaň bolanak. Ýöne şu urşýan içinde şo. Sen pikirini şo dogrymy diýäňmi? Yo, Özüň nähil duýgy diýär. Kösenýän kabul edýän diýär şonu. Kösenýän ine käme halna Serdar agaly bilen. Hawa. Jedele düşýär şu barada. Hawa. Dogrymy, ýalňyşmy? Netijede bardan edilýär şol. Hawa, ne diýjek bolýanym, gyzykly prosesda içini bilenak dinleýijilerimiz bizde aýdym taýyn bolýar, klip taýyn bolýar, onuň bilýärler. Bak, käşke men söz baýlygym ýetsedi, şo sözüm türkmen diliniň edebi diline, bir kitap diline diýen çalyşyp bilsedim. Ýöne söz baýlygyň ýetenek köp berdi. Yo, ýöne neme de wada? Aýdym näçe ýeňil bolsa şonça kabul edilýär. Indi tuş dünýäde şeýle. Hawa, hemiş. Dünýäde şeýle. Sen diýen sungat adamlar üçin diýende. Hawa. Men bilýän o proses işleýän bilede oturup neme etdik. Ýöne şo içinde sen bilýän de men ýalyk duduk dälle. Yo, beýdime bu duduk. Mene duduklugum üçin neme bilemek şoň arasynyň nemesinde. Ýöne orta ulanamak 99% bilemem. Ýadyma şu 100% ulanamak. İnglis dil käwat gidýär köp söz neme de internasional söz neme halkara söz.
bir zady men düzedeýin, seni goşmurada maňa sen bilýän, siz edýäňiz derece diýäňne. Bizim tomoşaçylarymyz ýalňyş düşünmesin. Biz bilmek däl, elimizden geldigiçe etmek. Bilemdi, biz uffat zat däl. Men henide özüm uffat gafa edemem, şeper höwes. Yo, men ene şonu ýalňyş bilmesinler, ýa-da ýalňyş düşünşme bolmasyn. Biz hemme zady bilýän, hemme zady öňde bar däl. Yo, onu düşündüm. Oğun şu bile üyüşüp kahkağa zanatdı ya, sonra var özüm bir iki sıraydım da dini bilmeyem ki ama Yo. şu kazıklanman özü ne biliyaz bize значит что важно ne biliyaz ne diyecek olanım Ya men başta da aýtdym ha. Edil dil temada gaty ol uzakda. Uzakda bizim. Biz dine aşygy oň boldy. Onuň şu işimizden gabat gerliginden bilýän zatlanmady ýa şu institutda mektepde öğrenen zatlanmady edil. O elimizden geldigimizçe bizini ençe halife ustad mugallimler var türkmen dili boýunça işleyen dilimizi dilçi diýip bolanak kime. Bolanak ene men şonu aýtjak boldum, tomoşaçylar ýalňyş düşünmesin. O tomoşa doktorlar bular dil barada hile reaksiýa berip oturanlar öýdäýmesinler da. Şu iki daýy oglan kimmi? Öçüronno ne o boldy. Kameraya bir podcast. In hek temaga geleýli. Maňa gyzykly tema. Haýsy? BK näme? Media show düşnükli. Neme arsana ne men köp zat bilýän sen ber şoň üçin. Hawa. Täb dinleýijilerime de bil näýlek. Bu näýlek diýen prodüserler, ene aýdym ýazýanlar prodüser diýil, as dogrusy. O soň orslar onu ýoýup prodüser o sponsora öwürdiler. Asly prodüser aýdym döredýän adam, sağ döredýän. Aslında aýtdyrmajak bolýarmy? Ýok, ine men diýjek bolýanym. Men bulaşdırma, men diýjek bolýanym, aňyrsyny sahnaň aňyrsyna prodüserler oturýar. Arslanın prodüser. Bu sahnaň öňüne de çykýar. Ýöne on sahnaň öňünde edýän zadynyň aňyrsyny edýän zady gatykän. Şoň üçin men bilýän sahnaň aňyrsyny edýän zatlaryny sen bileňak. Ne dinleýijilerimiz bilen deň derejede sen. Şoň üçin sen sorak berdi ýa-da. Şoň soraýan. Şu aňyrsy bardy esasy. Media show düşnükli. BK näme? BK başta özümüz var. Onun daşlarına mine başladı atlarken birleşip bir topor döretmek maksadına geldi. Bu toporun asıl maksadı guramaçılık işleri, konsert. Yani şunu yal bir köpçülük çäreleri diýen ýaly. Şunu yal pikir bilen döret. Yani bir tarapymyz emiş aýdym saz bady. Onun toporumda Serdar Agal goşuluşdy. Serdar Bäşin goşuluşdy. Onun Ata Recep goşuluşdy. Garad bir has bir giň has gyzykly bir topor emele geldi şundan. Şahsken bir sözüme mölen şahsken guramaçylyk, show, konsert, indi prodüserçiligim gowy ýola goýdy. Indi prodüser, indi Men asyl prodüserlik öýtdim maksady. Ýok, diňe o däl. Ýöne şonu şu arslan gowy ýola goýdy. Şaha bolup gidýär. Indi şu gün elimizden geldigiçe şu aýdym fazla meşgulanjak bolýar. Sağ bolsunlar, Süleyman Agolly'a, başga da gollayan bir işleşen aýdymçylar bar. Umuman edýän işlemiz göňüňize ýaraýandyr diýip umyt edýän. Bir mysal getiräýle, hasam tomoşaçylar düşünýär ýaly. Ýadan aýdymlaryny. Hawa. Ay bu haýsyr näçek. Sen öz halaýalyň aýdymyň? Men öz halaýanlam. Näetde şu jaga diýeri. Seli toklyjy. Selo toklyjy. Fazam, sözüm. Bizimki Toporlar hawa. Topor. Hawa. Bizimki aslında toporlaýyn iş. Näli ýazýaňyz diýenler sorak bolsa. Bir näçe oglan bar bizde. Misal üçin Serdar gelýär, Serdar Agaly bar, Selim bar, Ata Recep bar. Indi orta bir pikir atylýar aýdym barada. Orta bir pikir atylýar, misal üçin kinosy başlaýar. Indi daşdaýda oglan bar eken, şu gyýy söýýän eken. Indi şu gelende näme edýärdi şoňa, birinji näme diýerdin? Onu bu gaharlymy, dämi? Garap aýdym ýazylyp başlany, sazdan näl, sözden näl. Ýöne pikirden başlaýar. Onun kimin pikiri has ýetip bolsa, şol aýdym şol alyp barýar. Alyp barmak diýende, ene köp zat şeýle bolsun, beýle ýazylýar. Şu toporlaýyn iş bolan üçin bizimki köp dürli, burgurlar. Indi mesela sen bir söz diýen, men bir söz diýen. Bir käme halyp anekdota da öwrülip gidýär. Ya netijede bir gowzat öýreyem kadip pikir edýän. Köpçülük bolup işlesem şolar ýaly. Näetde şu jaga diýeri.
Nätte şu saga derin dörüýüşü şeýle. Biziň toporumyzyň bakamelyşyň agdaty Serdar ağa bar. Bäzin salam ýolýan özüne. Şoň bir hemişe ulanýan bir sözi bardy. Hani men size diýär bir suw içip bereýin onu diýär. İçýärde nätte şu saga diýär diýelim bolýar. O pikirim biz hemişe eşitdik. Näçe tapar eşitdik. Täzeden bir hili ýylgyrýan, bir hili ýakymly söz. Onu oturduk da nätte şu saga diýerden bir aýdym döredip bilersmi? Ne bir şahalandyryp bilersmi? Onuň men bir söz diýdim, Serdar ağa bir söz diýdi, Selviň özü bir söz diýdi. Garap gördük bakdyk sagatlar geçip barýar, aýdyma urulyp barýar. Onuň önüňden toparyny ýene wagda atarajak. Oňun bir sazy bar, Serdar ağalym üstüne goşýar. Garap daňa ýakyn nätte şu saga diýerden aýdym emele geldi. Dinläp görýär, dinleýän ýylgyrýan gowy. Bu şonu ýazga geçirmeli karar berdi Selvem. Yani Nowat ödün ýazsyn, studiýasyna ýazdylar. Halk köpçüligi tarapyndan halanyny şoda. Onuň ikinji bölegini ýazmak barda pikirimiz bardy. Şonu ýaly durly sözler bar. Hanonno halamadym diýýär. Ona burun Selvi geldi studiýamyza. Howluk geldi, Bekidäden ýandyn gelýär. Bekidäde köp salam. Umman ya men ne var pikir var diye. Onun bizden bolya gurlaşar taýdan. Biz başga aýdym ýazyp otyrdyk. Onun ay gowaken meni halamadım zat ya. Tutdu eşitdim de şonu. Onun Serdar ağa birimi Serdar neçe mi diýen. Onun edil şoň üstüne bir zat başga bir zat bardy gurlaşyp başlady Selvi. Ine o Bekidäden gelenler olajak-da. Ay dünýä bir mata gördüm diye gowuny ýykmajak bir gowaken diýdim meni halamadım diýdi. Ol ýerine düşdi dawa şunu ýazýar. Davay. Han şunu ýazýar. Edil ýankyň aýdyp berişim ýaly. Oğlanlar çağırdık hemen gelin otur. Ine şunu ýaly zat. Sen näme diýerdin? Böyle kinosu näýle? Ay ýene şol oglanma bizde bir personaj bar öýde. Hemme gyda laqat ýa. Şonu ulanýas. Kelte boýly, sakally bir hili. Gully köýnekli. Şol oglanma. Onuň gözüne getirdik-de gyda ýene bar. Näme diýmeli? Gyz göwünde degmeli. Bir söz, iki söz, bir nota, iki nota, üç gen ýene bir aýdym emele geldi. Ses şo taýdak ses ýetiňmi? Haý ses? Sonra ýara şunu geýip göräýdi ýa. Ýok, ol Nowatdyr ol. Nowat pitch berilen aşa. Ol plan haýalladyp tiýlendirdi. Şo ton aşak sürmek de şonu ýaly edilýär, ol kimdigi neme däl. Wajib däl. Näçe söz ha? Wajib ne? Wajib däl. Nowatdyny ýöne biz tanaýar sebäbi bilemiz soňda. Sesi näme üçin soradyň men? Taýok sesi. Näçe soradyň? Gepim tümmegi näýlek diýsene. Meselem aýdym ýazýan oturup ýazýan wagtymma şu ýazmaly şunu ýöne geldi hoppa o özü bilen ha. Bir agdak goýberdi, oýun edip goýberdi. Bolam prodüser nemes bagda Arsenal ba ýöne hoppa ideýe gerek. Nemede men gowaran aýdym şonam soraýyn men bilýän yer ýok Selvi olam Selvi toklyjy. Yer ýogum edil ýanky mengdeş. Yer ýok şo bakamediýan, şow edýän nöwri ýa bir başlaýan wagtlamaly. Yer gutardy. Yer ýok. Bular hem jaňda otyr. O wagt esasy goromaçylyk bilen kaf neme güýçli meşgulenen wagtlary. Ýöne yer ýok. Jaň gelip yer ýok bolup şu diline sinkidipdir de şondan hem aýdym. Aslında yer ýok. Yer ýokdugy ýüreginde yer ýok. Daňa kalbymda da ol aslında ýüreginde yer ýok da. Zally yer ýok. Jaňyla yer ýok. Şondan gelip ýöne kän aýdym ba, diňe Selvi deňe dotyr şo ýadymy düşene oýaýdym bilen ba. Özüm ýazýan, olar elbetde. Men başda Arslany Gülşat bilen duetinden bilýän. O wagt men owada, kakymyň maşynyny ýuwup dinleýärdim olaýdym. O wagt party boýdyňmy? Party boýdum. Menem şondan. Adymy? Lakamy. Näme üçin Arslany bilýän şondanam? Ýok, party boy. İngilizce kuş tep taýdýady. Ol İngilizce kuş tepdiğini men aýdamok. O dermi? Gülşat Gurdowa bilen, Gülşat Gurdowa da salam ýolýan şaýdym ustad. Men hereketim diýip aýdym bar. Ana şonna ba. Men hereketim. Şonna sen ba. Bar. Kuş tepdi men dinläp görmek. Kuş tepdi men näl. Bağışla. Sen mi kän diýip ýörnä?
başga bir restorana gelip başga bir restoran öwýär. Ho. Düşündüňmi? Ho. Nähili Yok, bolla? yalnız geldi şu restorana. Toya yalnız geldi. Tema baýalyr. Tema aýtsak başda şundan başlaýan diýip ötürdüm. Sen näme amyl? Onu Ferhat diyana parça boy. Ol arslanny başga bir rapper wadyr da onu. Bilen artmış olaydymy? Kuş tepdaýdy ýa Gülşat, olam içinde rap aýdy. Men ýat geçigim on ýaly güýçliler, men däldigimi bilýän. Dogry. Harfanyp galdy kellede şol. Yanımda seninle yok gözüm değil mi? Barda. Topardyňyzmy? Yok, topor değil aslında var. Şo men hereketim aýdymy, ne Gülşat Gurdan aýdymyzy, Gülşat Gurdan öz jigisi Bayram bardy. Men şonu niýjek boldum. Şo bolaýmasyn Gülşatyň aýdym bolsa öz jigisem rep okan. Okuýamy, ýöne okuýady. Şo bolaýmasyn. Men gözläýin o wideony. İnglisçe de bilýärmi? Bilýänler. O wideony gözläýin. Olam arslan göz bolup çykaýsa. Bu geçeli ine şu wagt Metin son kaydım yine yamay aydım hadi. Kung Fu. Hadım yardım. Bile yazdık şonu. Kung Fu ne bile yazdık. Son kulardan diňe selviden de oturmaly ýanynda toqqam. Sen gowaryas. Ýöne onu da ýa-da başat halamak. Neme? Amalyan aydymlar bolmaly. Ne köýmekmi bar? Köýmekmi? Men ýardym etýän. Başga näme? Şu ýaş aydymçylygyň köpüsini şu at hem mer bakamady şo. Nira wagtdan ýöne. Şoň üçin o ses diýänim ol gowra bilen hiç bir bagly däl. Prodüser senden bilýän. Semiz bolmaň bir gow tarapy aýdaýynmy? Hani? Hiç asan semirärni pikir edeň. Şoňmy? Aýaz baba da semiz. Hawa. Yo, semiz adamlardan, daýagul adamlardan ken erwetli açkan o. Bir näýlik diýen, yumşak, malakat, öyle köp bilenç. Aýaz baba da şeýle. Bir hilek. Mene bilemok. Neferet, hoşmurat. Şunýaly söz var, semizlik mowdugy açyldy da temasy. Türkmen dilinde ben bir ýylgyryp bir eşitsem gülküm gelýän bir söz var. Süňagyr. Şuňa. Indi semizligi tasa getirmeň bir owdunlamaň usuly. Yo, semizde süňagyr. Baş. Aslında ben şöyle gördüm. Yo, bir doýsawlamyz meditsinada diýdi, lutmançylyk olýar düşünje ýok diýen. Hep süňagyr. Däl ýa. Yo. Bir şoňa ynanýar, biz özümizi köşeşdirip. Käbirdiň näşe bilegi bar, indirek, insizrek bolup bilýär. Edil 15 kilo üýtgemede ho. Yo, umuman täsir edýän. Şonu men bildim, meni ynanýardym şoňa. Ine şol gyzykly, professional garaýan şoňa. Seňem süňagyr, meňe süňüm agyr. Meňim süňüm agyr. O şuňyň süňkümiň özi 50 kilo. Meni 36 ýyl berşeýdik gelýän, menem bu 23 ýaşymdan menem. Sen 25, 23 ýaşdan çykarma. Ben 25. 23 ýyl berşeýdik gelýän, süňküm agyr diýen. Biz o özümizi bir hili tasa getirýän kak diýen. Ya, hemme öýdäkler, hemme şeýle. Ine tomoşaçylar näme pikir edýär? Süňüm agyr, süňküm agyr. Näme pikir edýär şo bar, söz bar. Kommentarda ýazyp bilerler. Men tutuş ömrüm ananyp ýören adamy şu wagtdan bulaşdyrdyň. Çynmy bir öýdi? Medisinada arasynda semirýän bolmaly bi, ondan ýa-ni süňküm agyrlygam bar. Aýna onu owdunlygam bar, rahat diýen bolmaly. Arasynda diýär şuwat figura gelýär, hemişe de pökgüje. Ýöne men şunýaly bolýar-a. Ne şunýaly bolýar. Şuwat men aýdaýyn 90'a ýetip barýan-da, 86 kilo şuwat men. Men agar 80 bolsam şunýaly bolýar. Olam 80'im ýeňil kilo da, ýeňil agyram da. Men süňüm agyr bolup dyrýdyp ýörmän. Agyrdyr, agyrdyr. Ýok, semiz dälmi? Ýok, agyr. Ya boýumyz Toğundan geçmeýän maslahat. Haklan wagtyň maka. Semizlige geçdik. Ýa-da ýol ýok. Geçme toğundan. Yo, men ýa-da ýol tapdym. Indi aňryk şu 80'e gelesim diýär. Näme? 80'e gelesim. Topluluk çeşitlik näçe kilerek bolýar? 20'de ha? Öz başına sürücü kökenädi. Şonda da ýa-ni bağa goýunda da agdadyk. Şonda sanak gittik türkmenler wagşy beýlek serdaraga ýok da. Ýok. Ýa-ni zwanyalar bar. Hawa. Goýunlar. Hawa. Bilýärlemedi näme däl. Baňa şo gydykly şonu ýak goýmalylar burada. Birinji guzy. Jaňatdan almadmy? Almagy mümkin. Goýunlaryň zwanyasy diýdi seret.
Koyunluň zmaniyeti var. Endi ýaşyna göre at takylýar. Ba goýunam şolaň biri. Yok, Ýöne beýlerek yok, taraby. yok. Ýöne adı da. Ýöne beýlerek taraby. Onuň maň diýip ba. Hawa. Mälemez o iň soňky diýdik ogun gurun etdi ha. Mälemez iň garrysy, iň ulsy. Ozy tokly, işşek, goýun. Onu ne kordum bilemem. Şu mal gara bilen meşgul bolýan dostlar sana söwüp ýazýan mümkin. Özüm aslym çok on. Ne men gurrun ne de otur diýendirler. Ýa-da başga restorana geldiň diýende bu bir öňüm bolýardy käbir ýagdaýlarda ýöne bu edil şuun bolan ýagdaý. Toydan soňurlaşdyk, toýma diýdi bulam. Toya bardım. Öyle Toya bardım bolýan. Ýene bir alyp barjy bar diýdiler. Onu ay menem bu toy ýakyna geldi bir kunlukda. Jaň etdim. Ýa gurlaşan olana şeýle dogrymy restoran. Oho. Anyk şo restoran niýe olam? Ay bolýa, toy etilen görüşdim, atlaryny belledim, zat etdim, ay gayrat et, soğuş diýdi. Geçip otýurdum. Çaý suwup otýurdum bolýan. Onç geldi, onç mele geldi aňyrda. Agam bilen bunu. Ha. Ay, maňa diýdim, bir kunlukda jaň etdiler diýdim. Alyp barjy tapamdak diýip. Sen ba bolsaň bilerdim diýdim. Ay yok, mene diýdi, näme çaý ber, bellerini dur bu toy diýdi. Haýfymyz pul almaly. Yo, ol arkayın, ol alypdyr. O da çağırlan, bu da çağırlan. Haýfy birinji bar. Yo, ol alypdyr arkayynlykdygyny tesinden duýulýa. Ýöne men şo taýda almazamy duýdum. Almazamy. Onu ýene täden jaň etdim. Jogap beren ak olam. Onyansa toy eti geldi. Gynaş aýdym başladı aşağı. Toy eti geldi. Oýsagam bolýar. Enim de şeýle bolup dur diýdi, bir düşünşmezlik boldy diýdi. O dogrudanam diýdi, saňa diýipdirler diýdi. Ýöne gonşan diýdi, öňden bellenen, öňden hergedek göremde de ýatladyp ýörün diýdi. Sen öýkeleme, gat görme. Saňa da gelme diýilmedik. Orkestr berdi uçuşdan, orkestr. Sen ýöne gaýtma otur diýdi. İşin ýok bolsa gaýrat et, otur, iýiç toýmada gatnaş diýdi. Bolly agam, mesele ýok, hiç şeýle. Şu ýerde öz alanyny duýan Goçmurat. Gör bak näme diýdi. Yo, ortada diňe şol maňa şo toy diýip jaň eden oglan bir hili oňoýsuz ýagdaýda galy. Ýöne men näçe diýdim oňa, bolýan da toýçuluk diýip bir söz bar. Bolýa, çala bilerek bolýa, hiç diýen ýok. Ene her hekaýadan çykarylýan bir netije bar. Bir näme netije çykarmaly şu taýdan. Toy anyk guruluşman barmamy? Ay ýok. Netijefi. O anyk ol. Anyk. Ýöne anyk. Yo, maňa da anyk. Ortada guruluş maňa diýeni de anyk. Düşünşmezlik bolýar. Sen bilýärdiňmi şu dostum toýa bar ýani sen bilen. Bilen akdy. Baram soň bildi. Ýöne käwat bolýar şunu ýaly. Bolýar, men restoran bulaşyk gördüm. Meniň ki bir zatda nemede ada bar, atas şol bir zat düşüreni şonu urgun berdim şonu. Başga bolup görmedi diýär. Başga bir tanamayan toýa bar aýdyp gördüňmi? Ýok, tasay diýdim. Ha. Tasay diýdim. Ay, öňrek mekana taýf gelle. Toy mekan ulzalypdyrlar, baryp gaýrat edip gutlap ber diýipdirler. Özüňem toýu gidip dur. Ay gelli. Ha, kiçi zalda dolu. Ay, bolýa daşam däl. O, gelli aýdym aýtdy, zat etdi, gül ýaly. Soň gaýtdy, gitdi ýene öz toýuna. Ondan ýene bir ay käwat. Goloy da salamlaşmaga barýan olanlarlaryň golan. Mekan niýe gül zeminiň ulzaly kenniýe. Aýdan adam ýalňyş aýdypdyr. Bulum barıp powa 10-15 mintlap otağa gitmeli bolupdy. Otağa gitme, watan bolma diýdim. Ýa, uzoga ol. Toýçulukda mekan kim getirdi diýip pikir edýän. Nesibe. Olar diňe begeni pikirden kim getirdi. Sağ bolsun, sağ bolsun diýe boldy. Şonu da men ýalňyş bardym diýene goýan ýok. Ýöne men özüm toý ýesin tapmadym, jaň etdim, anam seni göremek diýip. Görüşjek bolum. Ene men daşyny dur, menim daşyny dur. İki saň bagt ýol bar ha. Şonu bulaşyp dursa, iki saň bagt ýol bar. Küçükdek boldy meni şonu. Ha, meni bir gedek boldy. Ýanky begenenler toýuňyz, toýuňa mekana taýf gelerde. Sorag berersiňmi sen kim çağırdy, kim çağırmady? Aýtdy. Ha mekana. Begenmen ne? Kim çağırdy kana? O taýda hemmek istem sorap ýetişmeýän toýda otýurda. Soň bilerler onu. Ay bilmedikleri mümkün. Belki şu gep beşikden soň. O şonu kim getirdi şonu?
Belki Kim şepeşikten zor hiç kim bilerler. aýtmady. Yok, anı tuğuqtayda bolup bilmeýär. Murat dayım toşun değil, yok, ha? Öyle tötänden mekana tayfın toyuna gelmegi. Awa. Oo, neme. Mekancan köp salam. Oo, şoğululuk bol. Öňle gowy tema açdyňyzlar näme? Iskustwyny razum. Emeli Aň diýdik Emeli Türkmen Aň. sözüne. Hawa, men Ýa-ni şonakman. Düşe? son gyzyklandım, çalaja bolup bara. Näýlik? Emeli sesini neme diýenekler, şon ýalak çykyp durardy, meni habarsyz ýöne gyzyklanam soň okak gördüm. Bir 10 azajyk wagt, 10 sekund, 15 sekund, men bilemem, belki 1 minut gurlaýan. O alqaly şu programma sesini, onuň 2 saat 3 saatdan taýin bolýar. Ýöne men neme dedim, ingliz dilliken paka entek belki. Näme diýär? Onuň ýazan zadyny, Ha, şo ses hiç ýyl tapawutlanyp bolana, şol adamyň sesi bilen gurlaýar. Näme gurlatsaň? iskustwyny razumyň bir zady bar da, ol öwrenýär. Ol diňe ýazan kodyň däl. Ol ýeni üstüne özü öwrenip goşýar. Yo, Tapawdy şol. Yo, sen o 1 minutyň içinde, 15 sekundyň içinde hemme zat diýen, ol diňe tanatsaň alýar, sesiň alýar, çystotlaň alýarnyrda. Oo. Onuň gorkunç men diýjek bolýanym. Şonda bir gurulun çykdy da, sunuwdy Sunuwda täsir. Yerini tutup bilermi? Ine iskusyny intellekt, emeli aň. O taraplary bar, bir hili gorkunçrak taraplary bar. Ine misal üçin daşar ýurtda telewizorda görýärse, ine maşinler, taksiler sürüjüsiz. Ine şo sürüjüsiz bolsa köp adam işsiz galmalylar. Ine sunuwda täsiri. On Süleyman bilen gurlaşýar. Iskusyny razum ine gelecekde aýdym aýtmakdan geç aýdymy ýazmagam şol edip başlasa. Men şonu neme şoňçy sakladym. Öýreti podcastda urun edil sonnyp. Bile oçmara da mat şonu bile. Men näme ananýanym emeli an iskusyny intellekt edibilmez. Sunuwda edibilmez. Sunuwda da hemme zat girýär. Surat çekmek, meselem, hal okumakmy, aýdym ýazmak, döretmek. Ünni oňarmazmy kal? Hiçe oňarmazmy? Hemmesine medya. Eder. Mene oňarmazmy kal? Biraz şeýle bir programma vardy. Radioda işleýärkäk. Gaty gowy programma bol aslında. Hemme aýdymlary içine salýan. We şu aýdymlara tek berýän, kategoriýa berýän. We diýen, misal üçin saat 7-de birinji aýdymy hissay hengli aýdym goý diýen. Ikinji aýdymy misal üçin plan templi aýdym goý diýen. Üçün temasyny aýdýan-a. Birinji 7-den 8-e çenli diýdiň-a. Öz saýlap goýar. Sen şunu diýen, 2 aýdan, 3 aýdan gaýtalama diýen şol aýdymy. Şondan soň gaýtalaý diýen-a, ona medya. Hemme zat edýär. Iskustwyny intellekt Edýä ony öz kellesine göre eden, aksyň düzen zadyna göre edýä. Inni diýjek bolýanym. Bir derece pesi, inni şoň bir derece ýokarsy bar. Bu başga zat. Ýöne inni gözüne getir. Iskustwyny razum YouTube'a girýär, Spotify'a girýär, ýene bir ýere girýär. Iň köp dinlenen aýdymy öwrenýär. Ha, ene şunu dinlenýär, mun dinlenýär. Näme üçin? Bir orta bir summa getirdi. Ha, bu söz var, bu ritm var, bu neme var, bu stil var. Orta getirdi de täze aýdym döretdi. Men sana aýdan zadım. Bolmaýa. Döredýänler sebäbi sen bu aýdan zatlaň iskusyny intellekt iň gowy edýär. Hasap işi ol. Hasap işi. Hasap da şol. Aýyny sunuwat hasap däl-a. Ay planam diýme. Ya. Ene meselem 50 çekilen surat. Çeker, surat çekmez diýmek. Gowum çeker. Aýdym ýazmadym diýmek. Ýöne olja aýdym olja sunuwat bolana. Halka yarasa näme bolsun ol? Halk kabul etdi de şonu. Etmem kan eden işler barmy olar? Intek ýer. Intek gaty ýer oňa. Men pikirim edip. Inni başlaýar. Meselem maşin soruya. Iskusyny intellekt soruýar. Hawa. Ýöne inni şolam öz başyna şonu sorup bilen bagly.
kameralar var, Hawa. yol kartany bermeli. Hawa. Meselem kartasyny bermän goýberseň duranýar. Sensorlar var hawa. Hawa. Bir zatyň hasabyny edýär. Ine ýanky diýenim de ol Hasap şol. baza servere dan maglumaty bolar. Hawa. To есть Arslan Producer Center'na näme diýär? Aliýada şutak 200 milyon san aýdym okloýa. Diýär şulaýdym populярny diýär. Ya da 70-nji ýylda şulaýdym moda boldy diýär. Şu stilde bir zat tap diýär maňa. Şu stilde alyp bir zat oklady öňüne. Arslanım malades. Göwni ýetdi. Alypam release etdi muny. Halkam halady. Toyda da şuraýdym diňläsi gelýär, tahtana diňläsi gelýär. Näme onu sunugat bolman? Sunugat boldy ol bolsa, ýöne ol men pikirim on ölçü edibilmez. Onu bilen men çatar. Soňa waka şu baza öz dostupy bar bolsa. Teoriýa owa bolubiler. Men o Terminator var ya şu var. Ol öz başyna конечно ol etmez. Öz başyna sahna çykmaz ol. Ýöne adamlar ulanyp biler diýjek bolýar. Ýöne Ferhat, edilýän men Süleyman bilen radiolaşýan aslında. Men sen bilen radiolaşýan. Indi Sengem dogry. Sengem dogry. Diňläp otyrna Ferhat. Şu meselem gurlaşdyk şu. Nefen pikret, bu matematik hasaplama algoritm. Misal üçin diýe, şuda 100 san aýdymma. Şuň nämesi has meşhur, populärni. Misal şuda şuň basy bar. Bula şuň bas guruş bar, basline. Ally. Bunda het. Şoň gowy ally. Şu 500 aýdymda näme bar? Şuň heňin gowy ýokaryk gidýär, ýokarakta. Misal. Ally şuny hasaplap bir aýdym çykaryp bilýär. Ni seňle radiolaşýan ýer. Ýöne pikirdim sunugat duýgu bilen edilýär, alham bilen edilýär. Ýöne sen şuň içinden şu duýgu diýen zady çykar. Gowy matematik hasaplama galýa. Şeňle seňle radiolaşýan ýerim. Edip bilermi? Hawa edip biler. Ýöne şu duýgu däl. Kopya mesela şu suraty çekebilir. Şunu çeker. Edil şunu çeker. Başga täzeden döredi bilmez diýen gurrun men şonu. Döredip biler men aýdyp Gaýtalap biler. Döredir. Şoň esasynda bir zat döredir. Näçe sen bir zat dörediýän ha? Sen şonu bir zatyň esasynda dörediýän. Sen adada ýeke ýaşan bolsaň, Yo ol. sen habarsyz bolsaň şu modalardan, şu akymlardan, sen belli bir akyma uýdun, şonu kabul etdiň, şoň esasynda da döredip otursun. Ene Süleyman Marad aýdanda bir zat bar. Ýaman jedelçidir şu. Men jedelçim, Hem jedelçi. Yo, ben o oryan tarapma bu duýgusy bilen ýazýar hemişe. Diňläp otursan aýdym ýazmakda da hawa alham bilen ýazmak bar, hawa öwrenşen enlik bilen ýazmak bar. Enlik bilen ýazylan aýdym kan gowy bolanok. Onuň Süleyman o oryan tarapym sab gitip diňläp otursa, şonu duýmasa, sen näme diýe alanok. Ine şu Süleymanyň diýen tarapy çekip biler ýöne gaýtalap bilmezmi? Gaýtalap bilerdi dost ýöne sen bolup bilmezmi mysal üçin. Meselem düşündüňmi? Men näme düşünýän meselem bizinde näme de bolsa döredici bolup gidýärse, nälik döredici diýmez bolsa biz baha berebilem da. Ýöne meselem birini gowurýan, ol iskusun intile gowuryp bilmeýär. Gowurýan meselem meni şonu ýazýan, meselem oglum bolly, meselem şu oglum ilham berdi maňa, ýüregim joşturdy, oglum marada ýazdym. Meselem şu zatlar gaýtalap bilmez ol. Ol kopýalap biler. Dogry. Ine Ferhat şunu Süleyman ýagdaýda diýen deňeşdirýän. Hawa kelläň deňeşdirýän, olaýdym, bulaýdym deňeşdirýän. Bu dost deňeşdirýän, tutmasa ýazany. Şo duýguy. Iskusun intellekt ol deňeşdirýär. Deňeşdirip matematik hasaplamalardan çykarar men ökde däl, bu da ökde däl bu mesele ýöne. Şondan çykar. Görersiň sen 10 ýylyň maşynyň sürüjisiz gidip biljeginden ýagmydyň? Ýok. Indi Ferhat, Teori aýdaly dogrudanam alham ýok. Duşy niýet şeýlemi? Duýgusyny al näme galýar taýda? Duýgusuz ýok. Duýgusy ýok. Indi ýöne şol bir aýdym döretdi eze barady. Milyon sana adamım dinläp şon telefonuna alyp aglap otur. No, material. Otur diýdiň eýem sen şo bolmaz diýen. Sen öz ijesi ýok adam nädip onýalyk. Adamdan adama var ya. Men pikirim ol, ol şeýler hasaplar. Mundan öňkü edilen zatlary hasaplar, mundan soňky däl. Ýene başga bir zat, ýene bir zat. Şu wagt hakykatdan adamyň döredip ýören eserleri bar. Han sen garantiýaň şular hasapsyzlygyna. Köplünç
hit diýen zat hasaply döredilýär. Yok, indi söz ne? Dälmi? Söz yaz, söz ne? O mesela men başla düşünüşüm var ne şu mesele käbir ýagdaýly aýdymçylar bilen ýa-da beýleki öz kardeşlerimiz bilen jedel bolýar şu barada. Indi men belki menki ýalňyşdyr, belki men bilen razylaşman bilerler. Men ondan ýandadım var. Ben iň gow aýdymy alýan. Iň gow ýagdaýda ýerine ýetirýän, iň gow eşe geýýän, iň gow şekillerini kliwa düşýän, iň gow şekilde hödürledin. Şu uly meselen 50 götürmi. Hawa. Bilýän sen razylaşmak men bilen. 50 götürmi. 50 götürmi nesibe. Nesibe. Eger howo diýenler badyr men bilýän şaýdym ýörer şaýdym har. Howo duýum, intuitsiýa diýen zat. Nesibe. Ýöne elbetde nesibe täsir edip biljek zatlaram bar. Mysal üçin dogry wagtda çykarmaly aýdymy. Ene mysal üçin alyp gör Süleyman diňle şunu. Toýdan çykdyň ýa-da öýüňe gidip barýan. Seni ýokary ritmli aýdymlar tutanok, diskoteka aýdym, mumbaton tutanok seni. Şadyan aýdymlar tutmaýar, diňläsin gelmeýär, geçirýän. Ýa-da ine Thomas Passy gözüňe getirne awaza gün şadyan sen. Sen hiç hili ýagdaýda gynanşaýdym diňlemeýän, diňläp bilmeýän, badyr diňleni diňläp bilmeýän. Inde nesibe täsir edip biljek zatlar diýeni şu bar. Ine güýz Passy, sen näme aýdym çykarardyň şu bar? Näme ýazardyň? Ol şu ýanky birinji elläge girýär şu dogry giyinmek, dogry aýdym ýazmak, dogry wagtda çykarmak şu birinji elläge girýär şu. Nesibe täsir edip bilýän zat diýip aýtdym. Nesibe ýöne. Nesibe seni dinleyici muştoklar gollamaly ony. Nesibe diýen sözüň sen manysyny gaçyrýaňa. Nesibe täsir edip bolmaly. Olanla nesibe derler. Men diýenim dogry bolýanna. Nesibe diýilýän zat meselem dogry ýagdaýda neme diýen bolsa, meselem her kim bowa nesibe anan ýanken men näýlik diýer, öýde ýatsaň aýaň alyp nesibem de bolsa men ýyldız bolarny. Bolmaýar. Onun için sen işlemeli. Nesibe täsir. Ana men şonu. İň elinden gelýän zat etmeli. Ho men şu ikinji kategoriyada görýän ýöne. Şoň üçin pes işläp nesibemden, ýa nesibe bolsa ýörer diýmeler, jogapkarly bolmaly. Men mudam şo wagtda jedel gidýär. Ine şunu aýdýanlar, elinden gelenin iň gowusyny edýän, iň gowusyny geýýän, iň gow ýagdaýda ýerine ýetirýän. Öz önümi goýýan orta. Onun qarın nesibe de, ýöne nesibe täsir edip bilýän diýip men pikir edýän diýär, men razylaşman bilersiň ýöne nesibe täsir edip bilýän zatlar şular. Ine sen orta goýduň da sen reklamyny dogry etmeseň, Seret, şu nesibe sözünün dursana, ben şu bolaşdyrdım. Nesibe diýilýän zat, ol sana bagyl däl zat bolýar. Dogry dämi? Nesibe diýilýän zat sana bagyl Däl bolýar. Owo. Nesibe men diýen nesibe ne bil baglamaly diýen. Senim nesibe täsir edip bolýar, onu nesibe sözünün manysyny açarýan. Men düşünşüme görä arslan başga zat diýjek bolýar. Bu diýä, olja ilki zähmediň hemme elinde baryny ortaga goýmaly. owa. Ýöne iýdi nesibe diýä. şu em elinde baryn goýýan. Öýdün çykmaly ýa sen Onun dilinde. Wagtly goýmagyň öz nimesi bar, näme şu? Hot, näme hot diýilýär? Göçüm. Näme göçüm şu? Marketingi dogry bolmaly. Aýdymyň meselem suraty walya kaber bolýar. Onu dogry hemme de marketing hot ol. Meselem dogry wagtynda çykarmaly, baş olar. Men wagtyny çykarmalygyny anlanýan. Sebebi owa ol kadadan daşar ýagdaý bar. Mysal üçin ne Felvijan köp salam sezony ýok. O gowy ýerine ýetirýär, halk tarapyndan halanýan aýdymçy. Bir kadadan daşar ýagdaý bir kysany. Ýöne umumy giň surat barada aýdýan. Oh. Men gurumdan çykdy da bu hasap diýdim. Hit hasap diýdim. Hemişe däl. Ýöne men pikirimçe köplenç. Ýene bir zat bar. Şo Hollywood'un kinolary bar. Şablon şular. Şablon hasap edýän. O taýda iýem kino akademiyada öwredýärler. Birinji 3 minutyny şu bolmaly. Soň 10 minutlap edip saklamaly. Soň azajyk köşeş ýarym sagatlap taryhyny aýdyp ber. Soň täzeden actiona başla. Soňunda da şey edip gutar. Şo kinolar şo bir zat. Onuň şon düýýärler şablony. Oňa eýem afterski diýip sebäp o taýda ol temp gidenak. Ol hayal gidebilýär. Ya durbilýär käwat süjet. Ýöne bir ýarym sagatlap deňde selip oturubilýär. Ol eýem after men şey etjek diýär.
ol eýem kassa almaýar. Ya kassada gazanjak bolsaň, ýanky ýyllap toplanan tejribeň esasyny ýazylan şablon boýunça düşüräýmelsen. Baş gahrymanyň keşfi, gyýyzmy oglanmy, hemme zat hasaply. Şoň hasabyna da millionlap gazanyp otyrlar. Ýöne şoňa sunugat dälem diýip bolanaga, duruşy bilenem hasap. Ýa şonu iskusny intelekt edebilýär. Edebilýär da şonu. O bizden gowy hasaplaýar özüm. Ýok, meselem rejissor sunugat däl, rejissorluk sunugat däl, operator, näme üçin sunugat däl, näme üçin sunugat däl? Näme üçin däl? Operator meselem sunugatmy operatorstwo. Öçürdi. Alma şunu. Yap. Ya o sen diýäniň näme de bolýar? Nahar bişirmegin biz sunugat diýjek bolýan sen. Bolýar operatorlygy näme üçin sunugat däl edin? Sunugat däl, operator Svarşygamyr, ssenarist ene sunugat. operatorym bir şeýlemi? Ssenarist ene sunugat. Operator. Ýazýar. Operatorun alýan zadyny görýän da sen kinoda. Şu wagt aýdym aýdýa sunugat da. Hawa. Dogrymy? Hawa. Şoň sesi kolonkadan çykýar, şoňa jogap berýän o aparatçy bar, şoň sunugat däl. Sunugat? Yok. Sen onu o zatlar ana edibili eskusunçiler. Niran açmal, niran yapmal. Niran açmal, niran yapmal. Bagay. Biz dowam edelim. Ana näme Süleymanjan netip bolsa inneki gepleşik. Montaj sunugat. Näme üçin? O sen o taýda gerekden Operator hem şonu ýalla. meselem diýär bolýar. O zatlar eder ýöne imini döretmek. Biz nämeden çykdyk? Iskusny intelekt döredip bilmez diýän men. Operator döreden okmuş bolsaň şeklini sen gyşyk alsa gyşyk görnersiň da dogry owadan alsa owadan görnersiň sunugat taşyda. Ýa-da inçe köçe dilinde gepleş dilinde düşündürdüm şunu. Iskusny intelekt rega basyp bilmeýärmi? Basyp bilýär. Men döredip bilmeýär diýip oturýarm. O sen prosesiň içi Ola operator eken iskusny intelekt senariýadyr. Şol adam ýazmaz diýär. Ýazar. O ýazyr. Bazatlar üýşürer. Ýöne zat ýazmaz. Täze zat döret diýip tapşyrar saňa. Olam şeýli bir sujet ýazyr, kelläňe gelmejek sujet. Şo zatlaryň bazasyny Men bolmadyň tarapdary, bolmasynyň tarapdary. Mene bilemok. işsiz galmajak bolýar. Ondan da, Bolandy näme? ondan da. Ay, Hemme zadyň ruhy iter diýär. o plasmas bolar. Ýa-da hakyky handmade zatlaryň el bilen adamyň ýüregi bilen edilen zatlaryň gadyry gaçar, artar. Ekskluziv. Şu adam şeýlede. Ýöne köýse misalyna. Ýuňma, paýtawa, goşuny ýalak materiallar bar. Ýöne sintetik olardan has geçirdi. Arada eşigal sıkılanna paýta gerek diýenne. Agam şunal şoğu diýär. Sintetika munyň diýen. Al şunu niýe? Altaýlap geyip ýör. Paýtadan öýde geýenne. Men ýan öýde bir rahat zat bolsun, demal ýany eşik bolsun. Şunal diýär. Sintetika. Onun başga zat giýesim gelene. Yani şu nemäni ýuňlat diýdiň, şonu ne meni öz nemämi oklakka görüýün, taýda bir geçmem. Yani meselem maşinka, iskusny intelekti wala şonu. Maşinka dokoýar haly. 50 dokolan bilen hiçilden däller. 50 dokolan şu başga bolýar. Näme üçin? Bilemok. Biz özümüz oňa şonu ýaly gymmatlyk berdik. Adam zähmeti bilen dokulan, el bilen dokulan. Kadir goýýar. Aslynda maşynyň dokany bekrak bolmagy mümkin. Solmazam, ütgemezam hiç. Tapawdy näme üçin göni bildir ya? Näme üçin bildir? 50 dokulan gowy. Näme üçin gowy? Bilen aga sen? Bilemok. Galynmy bir gelip yumşakmy? Bahasy gymmatlyk. Öň biz kiçikak her howla her öýde dokalýardy. Innikiler sebebi öň iskusny intelekt ýokdy. Inniki öýde kirgize neme bar? Öýde aklemet inni dogry ütgedi. Bolmasam şeýlede. Dogry ütgedi. Dokän atdy ütgedi dogry. Sen 10 ýyl aňarsyn, 15 ýyl aňarsyn gördi. Pikir et kelläňde janlandyr näýli bol. Öňemi? Uçýan maşin bolarmy mysal üçin? Bolup biler. Barayam.
Diyemem mi? Boha, o. Maşinli. Hova. Gönü aylanıp diyor, gönü uçup gidiyor. Dronlar hava 10 milyon. Yok, maşinem mi? Uçan maşin. Bu. Koçmurat ikimiz bir maşine minjek bolsa. Nähil maşin bolmaly? O nähil maşin bolmaly? Onun näçe at güýji bolmaly? İlk başta uçan maşin diýende bir uly gowrumly adam gözüňe tika ýaly, tika gözüňe getir men haýfa pnaşdyk men bolup durýan. Uçan maşine ikimiz minsek. Süngümüz agar. Süngümüz agar. Birinji bilen min bilseňiz iki bol. Masal. Gruzovoy uçan maşin dörer ondan bolar. Diyeteli näle? Diyete yalan. Diyete yalan. Gize e-mailler wada halajyň näme üçin sıraty bar. Şuýanmy? Tort näme üçin tüýji. Horluk gow bolsa aýaz baba näme üçin temiz. Şuň ýaly däli soralar men kellämde bar düşdüm. Yani diýär. O soralar der o jogap. Yo, ene Berilmedik sonra o. Berilmeyecek sonra. Evet, içinde tayinlap koyun jogap. ana. Yo, ne diýerler horlan. O horlanjak boldum. Ýönenin. Bir gerek tiyata oturdum. Godan getir. Gowra şu korpus. Näme ýemeliz? Suwa gaýnadylan tuwi men ikimiz daş. Şunun bizimki näme palaw şundan ýagynak kılıp palaw çörek dograma. Şuňaňmy dograma? Ödüňem daş oldun. Masal. Ana. Görýärmi? Piýadylar. Inni gözüň getir. Diyeta oturduk. Ne Türkmen halkynyň tuwalama toýy bayramy oturana hiç geli. Näme üçin oturduk diýdiň? Oturduk biz. Ben ýeközüm oturasym gelmedi. Bulara oturdum. İçin gysya ýeközüň diýetiň bular. Somsi oturmaly senem brokoli. Oturdum diýerden urak diýärini aýtdym. Inni diňle. Bir gün mertlerçe çadadım 2 gün 3-nji gün doglaňyn geldi. Doglaňyny diýip bolnak da dost maňa bu bolanak maňa brokoli getir diýip näle aýtjak sen? Ya bolanak. Çoňşyn türkmen Özüňe isläp durdyň. Olaň bakanalay. Özüňe isläp durdyň. su meýilli. Hawa. Yo, umman diýene türkmenlaryň toýa bayrama bay dedi. Hökmen diýeten 3-nji güni berhiriň 3-nji güni toý çykýar. Gitmejekmi sen eýse? Hakykatça. O ýani köp ýegen biz. Bopşym nälik diýen. Türkmenler köp ýegen, et köp ýegen. Aslym şu wagt. İlýän zatlaryň köplügünden emmeter şoň hiline de bagly. Konserwirin zatlar kenýär. Mawa. Mene bilemek diyeta otursam horlana ajak ýalyk. Mene bilýärsin oturamak. Men şeýdip näme diýen. Bu da edil sünküm agyr diýen ýaly yalan. Anana. Diyeta otursam horlanır. Ihlas etsen näme? Bolmagy mümkin. Horlan bolýan bolsa şol oglan horlanardy. Kim o? Şol oglan. Inni käme hal. Kim? Terede milýanda düşündüm gorkady. Ya da bu da gal ya da köp sifir gorkady ya. Hawa. Onun ýaňda akserde aýok üstünde eşigem 22 kilowat bada diýen bolýan düşündüm. Yo doğrudan o meselem öýdäkilen näsen ýarayan bolsam özüň ýarayan bolsam bir turmagy, oturmagy, aglyňa päselemet näme gerek horlanmak. Su içsem semirýän. Ana bolly onda sen tenki dogry horlan bolana ona diyete yalan. Diyete yalan. Ondan amok hiç geli. Koşma sen näme garýan mesela? O dol gollayan. Ýene adekvat adam. Var oturalım diyete. Diyete Men bodyan. men ömrüme diyetede. Şu wagt bize kimler söýýändir bilýän komentar edip diyet olup fitness instruktor söýýändir. Ýöne diyete aslında ol hökman az yemek däl. Ýerhil diyete bolup bilýär. Diyete o rejime diyete diýilýär. Şeýle dämi? Diyete Meselem dine etilýän diyete bar. Dine ýagylýan diyete bar. Wagtyna ýatmaly mysal üçin. Ömrüňde wagtyna ýatyp gördüňmi sen? Ay melka ýöne kände. Nahar wagtyna ýemeli.
Ene. O Şoň üçin men dire ýara. yalan ne biz üçün, yalan diýer. Dire ýara, saglyk ýa sebäpde. Şonu edilýär. Men bu Tutulýar. değişme aslında o saglyklly bolmaly. Bu değişme biz ýöz ýagdaýymyz kabul etdik biz ne. Men edem. Ben tem umydum bam bulmakda. Bilmedim. Temizlik gowdal. Temizlik gowda. Esasanam özüňi halamaýan bolsaň. Yani arsan kabul edilmese onda mesele. Onam çalyp bolýar, daýawlyk erbetde. Hokma temizliğim bile daýaw diýil ya. Näil daýaw. O da Füngmagyr'ın ikinci seriýasy. Söýýärne. Daýaw oglan diýsem gowy elşýär. Yo men diýenim öýdäkiler meselem aýallamada diýil çağılaňa yarayan bolsaň şu dursun boldy da. Olara yaraýaslar. Boldy da. Onda Mene özüme yaramak. Özümde hiçem yaramak da. Ay yarayanlar bar. Mene on ýaratdy. Şoň üçin ala dedi otur näçe çykar gepleş günät görürni. Indi neme? Şu çağılara maňa geçäýle täýär sizem kaka. Näýlek diýen. Men ýaş kakada. Ulugulum 3 ýaşak geçdi. Kiçi oglum 4 aýda. Ýaňy başlandy. Menem. Senemi? Tuğulamy. Ha, biz deňrak mı neme? Menem ýaş kaka. 4 ýaşynda da gydy. O men 3 ýarym da. Onu esas sana hemme soralar. Diyecek olarım on bize ne mettik Billuani Kamarovski sizde de ne mekenne. Radnoy ol kitipde de. Semen Varaş. Semen Varaş Kamar. Ni çağlar neylek terbiýeleýäňiz belli bir neme bamy, näme plan bamy ya. Bolşuna görämi, näme islese ya agrançen ya mesela tüjüde ya gadgetlerde, telefonlarda şu arada bir gurrun bersen de bir ne öwretsen de ýaş kaklar ya indi boljak bole en atalar bir bilemenni ýaşmydy kiçi däl. Kiçi tomaşaçylar bolanydy geljeklerine. Men şu gyzyk kıllar maňa. Sen men bilen aýtsak dedim, mysal üçin klassik geler ädir. Edep terbiýe türkmençilik. Yok, sen edýäniň özüň bolýarmy şo? Ben bolmaka, neme özümden aýdaýym da özümden. Bolmaka şeyler, multik, normasy var, görkezler. Meselem başga dillerde gurlaryň eýem eşdenden, meselem ingliz dilini gör aňsat öwrenýär. Yok, aslında etmek kyn eken ol ýakda. Multik haçan görezler de görýär. Süýji, ne haçan ýetýär? Berip diýmeseň, günüňe goýana, onuň bereniň aňsat. Meselem de Başta de kaka bolmagan kelýän dürli pikirler, şeýdern 3-den 5 etjeli sporda gider. Süýji bermer nol. Toňuran şey. Praktikada näil şonu urun berdiýänler. Praktikada näçe saga? 4. Tuğulum. Men bilýänim 2 dogullar var. Bir oglaň ýene bir gyýdym var. Dogry? Bir gyýdym var. 2 oglanlar var, körpede oglan ýene. Gorkudyň men bilýänim diýip. Yo, indi men bilişime görä diýdim da. 4 diýdi bolan men bilýänim. Yo, belki men öňürtüledim. Yo, tuğulamy neme köpel gidip barýarmyz. Tanışkak. Yo, owodonlygym bar. Değişýän, ýenize. Tanışkak. По-моему, Tugutormaýda şu sözlemi gaýrat dedim. Yo. Gerek gel şoňa ýygy. Tanışkak diýip başlanýan söz. Yok, men diýjek bolarym, bapça çağan ýokdymam, näme, şondan bäri tanışmy biz. Ya gyýdyň badymy? Yo, abyşna öýlenmäkäň çağan bolanok. Yok, biz diýen tanışkak diýen. Öýlenmäkäň biz tanışdykmy? Owa. Vay bu, onu Toýuna gatnaşypsyň onda. ýadyma şuna. Toýma gelmedi. Ha. Ýadyma şuna. Onan gelmediň toýma sen. Dot, ene toýa gelmediň. Dot ýadyma düşdi. Toy badyr. Öýlenenden soň tanışam bolaýmy aly? Yok. Yok, men toýa çykamakmyn tanýan öwrlemde. Indi gel 20 min kaseta oturup bar 20 min pikirlenelim sen haçan men tananyň. Yok. Umman maşgala terbiyesi. Olatlar ederin goýur ne? O hemmemizde bagyňal arzular, hyýallar, planşet, bermer, oýnatman. Ýagdaýa görä hereket edýär. Awa men şondymy? Häli bir sorady Sunday sowallar diýip bir rubrikam bar. Her din şuny patpiskler sorak berýär, menem video jogap berýän. Instagram. Bir sorady. Aýsydyňam bir gyýdyňyz bar.
Oňa Tööleme. näme hili hünär saýlarsyňyz diýdi. Ol bir tara olmasa. Men kirim tara ýalnys. Ýöne şo ýagdaý ba. Olara saýlap berýärler. Hawa. Şo diýjek bolup men o jogabyny berdim oň. Saýlamaly bolmaýyn dedim. Kim bilen toy etmeli, nirde okumaly, nirde işlemeli. Özleri saýlap bilmese bolmadyga oň. Isleň bolubiler. Ay şeyim yok. Anana aslı yok hiç şeyli. Te özümden bilýän. Men bilen bagly näçe planlar vardy. Näçe isleler vardy. Hiç bolmady da. Ýöne nemen kösendim, ne enem atam. Yo, men diýjek bolýanym, şeýle bolaýsa da diýip, ýöne öz içinden isläp bilersiň. Şo diýjek bolýan men şol mysalla men hiç şeýle şoňa garaşma ýok, garaşamak. Yo, ýöne sen plan bol, sen plan bolaýmaly ol ýalňyş. Elbetde o ýalňyş. Garaşamagam, şu şey şu bir doktor bolaýsa da diýen düşünje ýok içimde. Ha, menne ba, çalaja ba. Bir açyk saldan baş çyksa, men özüm ýalak meselem. Ya baş çykmak bir zat. Yo, gyzykmasa onu zastaw edip bolmaýa. O düşünükle ýöne gyzyksa diýip höwesim ba, diýjek bolýan. Bir kunlukda bir neme eşitdim. 6 ýaşa çenli çağalygyny görsün diýe. 6dan soň diýe Şwedski stol ýaly hemme zat öňüne oklaň diýe. Spordum, sunugatum, hemme zat barlak görsün diýe. Hawa. Sebäbi barlap görmese özüne gerek zat tapmaýar. Hakyky. Men wezipem şo Şwedski stolu gurnamak. Onun özü haýsy zady höwes bolsa dilmi ol, okumy, başga zatmy, biologiýamy dälmi? Olaýam oň işi. Näme ordan gidäsin men kompýuterde program ýazjak diýsin. Ol dogry. Garaşamak hiç zady öz saýlasyn. Yo, menim saýlar diýip garaşamak, ýöne gözüme owalardy diýip de, bilerek işlerimdi ýalak bir gözüme getirip de. Meselem derdi belli boldy. Meselem diýen men ýöne elbetde öz näme saýlar. Daşyndan alamyzdan özümizden ýetişdireldi. Es bitter media show. Edilýär. Inniki 10 ýyllykda bilem. Ýöne inni şo özü saýlamasy bar. Şoňa hiç de täsir edýän näme kädýän, şonu näme pikir edýän. Mene täsir edýän kädýän. Ýok many diýe. Täp gör. Mesela men görse, men şoň üçin studiýany nisbet öýde etjek bolýar. Sen diýjekkä, ýöne görsün. Men işleýänimi, faýdalanýanymy. Ola ki iteribem bolýar. Onu itermek däl. Iterip özü bilmezden iterip bolýar onu. Çağa bilmeýänem galýa. Inni şol başga zat saýlardy bolsa, meselem beýtseň, näme niçesini bolýar diýsen. O däli. Başga zatym bir ýerden görmese, nirden saýlasyn onu? Bir ýerde görmeli bolar. Yok, man görmeli bolar bir ýerde. Şo diýjek bolýanym, onu hiç täze görkezmän diňe bir oradan goýbersen. Onu giderem şol oradan. Ýöne onu ediler oglanlaram, kängilerim, niçesini bolýar. Niçesini bolýar. O bir beren aksyny. Özüm şol gowarýam ham diýe. Bilmezdim. Soň 20 ýyldan soň surat çekmäge höwesi bar eken, muň talanty bar eken. Olu niýeti diýe. Onun bir hilek. Sen kilerini arsan ullaqanja da töleme. Bir eýem ütköşmeler barmy onu gowarýan bu höwesli. Körpü klip düşýärdi. Şoňa höwesli. TikToker bolýarmy? Blogger bolýarmy? Ine çağa multik görür aslında. Bir klip koyup dans edýärdi. Onun ulraklar ne bak ekizler belli däl, ekizler belli däl, bir sporda ýykgynyk görýär. Okuw ýykgynyk belli däl ol. Ýöne Uljan Gyz, Nuruljan ýam mugallim boljakdan. Öz pikiri şoňa höwesi. Ýöne men ýüregim sorasa men doktor bolan isler. Ýöne sen doktor bol. Onu gönükdirmek bolýar. Yo, ol şeýle. Ýöne sen muallim bolanyň var şonu agdak geçmedi. Şol täsir etdimkä? Menem mugallimçilik etdim. İnglis dili mugallim aslında bizim oğlum İnglis dili mugallim. Yani mugallimçilik bizim öz maşgalamyzda aslında söýgü diýilýän bir zat. Men jigime mugallim, hakama mugallim. Mugallimçilik etdim. Şo täsirli bolup bilerdi, sebäbi
Ene kämahal öýüşlerini soraýatdy. Ony öýüşlerini ýöne şu net bu net diýmegen bolýar. Ene biz mugallimçilik ähäňinde ögüre diýdim. Bilemem şu gowy ýadım şonu. Belki şondan täsir alandyr, belki biziň maşgalamyz mugallim maşgala bolansaň belki şondandyr. Ýöne sen diýen söýdüň bar. Daşary täsir bilen ugur saýlap bilermi? Töwregündäki görýän, dogry hasaplayan zatlar bilen saýlap biler. Boşmuradyň diýenem öňüne dökmeli hemme zady. Şonu kynçylyk şondan galyp. Talantly sportsmenler ýa-da talantly alymdyr geljek. Öz saýlasyn. Ýöne ugur saýlamany mysal üçin 1-nji, 2-nji, 3-nji, 5-nji klass kiçime kädýän entek. Has ileri ýaşlarda. Aýratynlyk howes bolup bilýär. Ene sen aýdym fazryl meşgulanyp ýörsiň. Studiýany öýe geçirjek diýämi? Senden görüp o da aýdym fazdan gidip biler. Sen kim içesine ýöne? Men şu edil nemeden öňüne görýärmi? Şu gowy, şu nedeli, şeret. Yok, şu soragym men şoňsy berdim. Şoňsy berdim. Şu gönük durmak däli. Şu täsir edýärmi? Edýär, hökman. Hökman edýär. Onu menkin içesine bolýar. Hemme zada daşduruny nätar täsir edýär. Bu bilmerna. Bu bilme. Ol hawa, ol ýöne şertem döretmeli. Başga zatlarym görkezmeli. Neme diýär? Ol Первый канал. Orslon kanaly ba. Şu taýda Лучше всех çağalar bar ýa. Лучше всех gepleşik bardy. Şu wagt barmy ýokmy bilemok. Gaty zehinli çağalar bar ýa. 3 ýaşynda 7 dille gurulýar, ýene şonu ýany bir zat. Şolar adamma, näme diýler şonda çağalar? Poliglot. Poliglot. Wunderkind dämi? O hemme zatda dämi wunderkind? Poliglot köp dille gurulap bilýär. Şonu ýany. Otak barýanlar wunderkindler. Olam kän gowy däl, onam aýtsak häzir. Indi şondan köplenç inatasyndan soraýardy, nädip beýle boldy bu diýerler ha? Ay mundan oňa gatnaty, muňa gatnady diýerler. Azart. Olarda saýlamagy mümkinçilik bolupdyr. 7-nji gezek gatnan seksiýasyna, kurjogyna üstünden marpdyr zehinniň. Şo gatnamadyk bolsa, ol üstünden barmaýady. Gurrun şonu barlap görmeli. Toýst sen elbetde öz käriňi gizläp bilmersiň. Ýöne sen onu açmaly. Açylmagy kömek etmeli. Şondan niçesine bolanak wunderkindler köplenç soň kösenýärler. Sebäbi kiçilikden öte uly ünsýärliýär. Bu temany öwrenmeli. Ýöne aslynda wunderkindler köplenç bir yetkinjek ýaşyna ýetýärler, gaty kösenýärler. Şonu ýalak bir tema bar. Şoň üçin gaty çağany ol alymada ötü aşa nemetmegem gowdal oynamalym, wagtyny ýatyk galmaly, wagtyny kolanam içmeli, hemme adam yerler bolmaly. Gowsy netçek bolýarlarda. O enatalar gowsy netçek bolýar ýöne. Soňal iriýa ýa-da jemgyýetden özüňe bolýar o gowdal. Asly şo gowdal eken men şoň şu temalar şu agdaýanym meňem öňümde bar da. Ulym entekçi de, kiçim. Onuň şoň üçin bir açyk hemem dinleýijilermeden bir açyk praktika bolsun ýa-da sizinni näme de bolsa nälik diýin. Bilemek bir hilek. Akıllı görýärmi, näl görýärmi? Daşyňyzdan men fikirleýänem, siz barada men pikirim şon ýaly. Sağ. Men pikirim şon ýaly. Bir ters saat maslahat bermejek, bilmeýän zadyny aýtmajak diýal görýärni. Bilemek ýerine bilemek diýäňizde, onuň şoň üçin İnglisleň bir gowy sözi bar. Çağaň terbiýeleme diýär, ol saňa meňdär diýär. Şoň üçin özüňi terbiýele diýär. Şolam gowy näme? Hakyky. Niye hilem bolunna bir hava käwat başgaça da bolýan köplenç bir maşgaladan çykan çağa şo maşgalaň bir gadalary, düzgünleri, düşünjeleri siňe şoň. Ene ata göreldi. Ýöne inni media bada. Özüm kän mukdarda. Mediada da hemme zat elin aýatynda da. Men meselem özüm şo pikirlenim de men näde soňodam diýip şu aýdym saly. Bitmakingden başladym asla. Bitmaking tip neme täze söz geldi de olam ýam täze de däl o söz. Ýöne biz indi könelli de kompozitor we saýlanda we klasik sözler bitmaker diýip geldi. Indi şu wagt biz bitmaker bolup gelýär men.
Bir onun aydımçı hem tere de bizde yok masalamız. Ayd sunuğudur yakin yok. Hiç ilmen göremek kiçiligimden. Yönü şu medya. Disk görýän, olaydym dinleýän, bulaydym klip görýän. Şondan bolup gitdi mende. Men haladım, şeýpdi, şondan gitdi. Bizimkiler hem şeyle. Men asıl özüm hem şeyle. Nädip beýle bolup ta sebäp bilen höwes göredi şonu ýa-da. Şoň üçin niçesini bolanak men öýe geçirsem studiýany. Bolmazak bola, sonra da bolmaýar. Maňa meňde mesela diýeni ýöne men höwesim. Men özüm gowuram soň men şu käri. Bir hillek näýlik diýin. Gowury anda näýlik bir pradajamyz adamlara neme berýän? Nastroýenie berýän mi biraz näýlik diýin? Golluw berbilýän. Şatlygyny paýlaşjak bolýan. Şatlygy berbilýän sen käwat gynanjy berýän. Ýöne pradajy golluw da ikisem. Golluw tan etdirýän, meselem toýunda hyzmat edýän. Bir özüňem bir hil näýlik men üçin bir hil oýun ýalyp da. Şu kär edil iş diýip bilemek da şu işimi. Hobi diýler, hobi güýmence. Bir gowurýana iş diýip o iş diýen aňyrsynda bir hil kyn, agyr iş etmeli. İş ýokmana göremek da. O iş ýokmana göremek. Aýony iş bi. Men şoň üçin şu käri haýlyda begenerdim. Belki ýöne başga kärlerim söýýärler, jonýarlar, iş diýip gidýän işlerini. Himmeti del gowurýanlar. Yo, diýjek bolam hem islerini kärem jonýal bolup bilýändir eger gowursam. Eger gowursam. Gowursaň şeýle. Näme arator diýenmi, filosof diýenmi? Taşarrutly biri. Bir gedek näme barada soradylar. Period bolýar, çağlarda ýetkinjek döwrüne bir hil agyr döwür bolýar. Geçiş döwrü. Owa. Şonu şo döwür nädip geçirdiň diýe. Oğlum gyýdymy şoň bilen. Şoň nemesini metodyny gowurdym. Nire gitsem ýanymdan gitdim diýe. Ha. Onuň o giýje onnomyny oturuşyk bolsa da ýanymda diýe. Onuň ol öz nemelerini töwrülnäk ýetkin öz ýaşdaşlar bilen dälle, men bilen köp boldy diýe. Onuň men dostlarym bilen, men gatnaşan adamlar bilen, hat ul adamlar olaň ýaşaýyşyny, olaň düşünjesini gördü diýe. Şo kömek etdi diýe maňa diýe. Erwet metod dälmi ka diýen. Täbäbi wagt goýmandyr da oňa biderek bolup bolupdyr. Owa. Wagtyny biderek geçirmäge wagt goýmandyr. Inni men diýjek bolany belli bir özüňizde bir işler göz ýetiren bir ba metodyňyz bir eýlerek massagatyňyz diýerler. Her kimiň özü elbetde neme? Öz boluşly, her kimiň çagasy, her kimiň başgalasy. Ýöne bir umumy bir massagat barmy diýjek bolýarna? Bir öwrenere sizin pikiriňizçe. Ba, mysal üçin sizi bilmedim meni. Menne ba, men kakama meňdejek bolýan. Tabi kakamy hökmen söwmekdel şeýle feredene de bir hili çekinýän şu edeniýiň ýalňyşlygyny düşünýän. Onuň öwmelerini näle öwýä, käýemelerini näle öwýä. Kakama meňdejek bolýan. Meni öz çağalama feredene. O da kynçylyklary bar. Çydamaly, gaharyň saklamaly bar. Käýemeleri bar, men halamak aslında käýemeni. Mene şoňa meňdejek bolýan öz kakama. Belli bir metod ýok. Yo, näme girýär oň üçine? Näme girýär? Mysal üçin kakamy berýän ünnewi beriş şekli bar. Beriş ýagdaýy bar. Näme diýär? Essin diýär. Edip söwünjüni essin diýär. Şoň ýalňyşsyny edip öwrensin diýär. O ne dur on etme, dur mun etme. Men pikirimçe şu ýalňyş. Dogry. Degme essin diýär. Etsin käýinjini essin şoň dogry my ýalňyşlygyny görsün diýär. Degme mysal üçin elini agyrsyn mysal üçin çalaja. Şondan gitjek bolýan menem. Ýoksa ine oçmadyň diýişler öwrenmän galýa. Şunu ýalňyşlygyny bilmän galýa. Şoň bilen şunu deňeşdirmede ýalan bilen dogryny bilmän galýa. Ben şonu aýdyp biljek. Alanda standart hemmämiň keldi. Näme owa atasynyň enesiniň ýanyna gidýän ekenlerde. Maşgala bolup ýer hepden ahyryna me. Onuň ogullary ulanyp başlaýardy. Niye közüm gitjek diye.
Ay yol eýle, beýle kyn. Adaşarsın biz arada ders diýip bejes kagaz goý bermejek bolýa. Ýok, men uly men gitjek diýip tutturup dur diýe. Ay bolýa wagdala gerýärler, urudyp durlar. Kagazy jüsüne bir hat goýýardy. Gaty gyssansaň şunu oka diýe. Ay näme diýäň ay kaka diýip ene näme gile bolup wagdala neme poýda minip diýe. Ayna barýa bolýan köpçülük her kim bir eýlek geçýär, bir beýlek geçýär. Hil adamma gorkup başlaýar. Onýar ulam däl bolmaly. Gorkup ýaýdanyp başlaýar, bir hilek darygyp başlaýar, näme etsen bilen hiç hilek habarlaşmady mümkinçilik ýok. Birden ýanky hat ýadyna düşýär. Elini jüzüne oryp okuýar bolan. Oglum men gapdallyk izaqy agonna diýdi. Terbiýän ýanky arsanyň nemesi şonu ýatlatdy. Çağa mümkinçilik bermek ýöne ýanky gözasyny özüne öwrenmäge mümkinçilik bermek. Gaty terbiýäň esasy nemesi diýär. Olmazsa. Yani ol mümkinçilik bermeli ýöne gözasyna da. Hawa, olmazsa. Men aýdyp biljegim şol. Galanda Men käýemelimi? Käýemeli ýerine käýemelimi? käýemek gerek. Ýöne käýenjiň näme dozasy diýär. Dozasy bar. Kemsidici, göwnüne degiji, kiçeldici ýa-da näme travma diýär. Sağlık travma goýuju töwüş däl. Ýagdaşlarda guruluşdyga. Feoban niçin sorunlar türkmen görnüşleri bar türkmençe. Käýemeli maksady näme? Şoň ýalňyşdygyny düşündirmekmi? Şonu etmellerligini aýtmakmy? Ýa-da şoňa jogap bermekmi? Ine käýemelimi? Ýöne gakaryny çykarmagam käwa bolup bile ýalňyş ol elbetde. Ýöne gakaryny. Urmak näli? Bolmaýany bilýäs hemmämiz. Bolmaýan däl. Ýöne saňa sorada näle dözjek? Uraňakmy? Ýok. Urk görmediň. Urk görmedim. Urmallar. Bilýäs urmallar. Ýok. Hemme kişi bilýär urmallar. Düşündim ýöne diýjek bolýanym uranyň kömegi degen ha. Urk görmediňmi? Ýok. Hiç çeli. Ýok, şoňa maksat bar. Şonu şoňa gaharlanmaň maksady näme? Sen maksadyň näme? Şu döwdi däl. Döwdi şoň toýa gidýän planşet döwdi. Gaharyn gelýär. Ol onuklar. Misal berýän bir Ol misal. bitir nämesini täkçaşynda. Sen sonra açma. Toýa gidýän planşet. Öýe gelin getirdinmi? Näretsin? Ýok, döwdi de indi. Sen şonu gaharlanyp urmak çema da sen urmana çelli gidersiň äder. Düşündiňmi? Ýöne şoň käýemek maksady şoň ýalňyşdygyny düşündirmekmi ýa gaharyny çykarmakmy? Ene şoň dozat şunu. Hawa. Ýa urma. Uranyň kömegi täbi men däde diýende men dädem pahyr el gallaryna. Ejem elbetde o hemme köpejede jeýledi. Ol bul käni görün. Ol gatam woraňak o. Agyryna bir nälik diýen ol ýa dowdan bizden näme etiji de kitjek näme gemerji de. Önen dädem pahyr hiç el gaýtarana. Ben şo diýjek bolýanym nälik diýen beter gowurýardyk şol urmaýan çünnäli ýöne beterim çekinýärdik. Ejemden on ýaly ejem eýdip burulsaňam arap bolýar bir eýle dädem bildirmän ejemden sorak gidilýän wagt köp bilen şo da ýogsa mijem uranak dädem. Ýöne şo gahar gelýmesin nen gorkýardyk. Bir ýyl gatwaraýmesinden gorkýardyk. Şo men aýdýanlarmy sen Feredenne sen eýem düşünmeli, töwmek. Fereden gorkýanlar bar. Gorkup beýdip Gorkamakdym da şo gatwaraýmesinden gorkýardym, özünden gorkamakdym. Şon ýalak dogry kadýan, şoň insany şoň gelýär kadýan. Uranyň hayran bolmaýar. Bu görýän her maşgalan öz metody, düzgün tertibi başga da men diýenim falsy saňa ýalňyş, sen diýenim muňa ýalňyş. Men şey diýen, menki şeyler. Ýöne geň urýan 4 çağı urman ýekejek edek. Urmak o ýençmek däl. Eje soruyor. Menem ýokam men ejet urýam kadym padadyny ba. Ya urarýar derejä getirýär da kiçik çağda. Ýöne şol dogry däligini düşünýär bolsa da soň aňsat gaýtalasa da şoň ýalňyşdygyny bilýär, ýadyna düşýär, onuň öýüde näme diýär. Meselem döwjede ba o näme çağlar bilen gatnaşýar da çağlar bolýan. Men eret gaqa boljak diýär döwje. Şu işleýär. Öz tapan dadym däl. Öz tapan dady. Men häzir eret gaqa boljak bolýan ýok.
bol Çekin diyen. ya. Hawa. Erwet kaka bolan näme diýär? Telefonlardan ýagmy. Multiklorne çyka garat. Her kim Multiklorne çyka. Öýde çykaýdy. Ana şu gowurup görüsi gelse ana in gowjak atşo. Şantaj, şeýdi etip bolýar. Gatworor. Blefe diye. Hawa, gatworor senden beýsen diýse in gowy agram şom kadyan şondan gorksa da ýöne çağırdı. Opşim edi oturduk. Sizin çağalaňyz onu ýuwaşdyrly. Men kin bolýarda. Yo. Men kim gördüm. O men bir zada düşündüm. Şunu bilen hiç şunu zastaýa edip bolanak. Hawa. Hawa däl edip bolýan çağalarken Süleyman. Hittirip oturan çağaken men kin ettirip bolanak. Näme däl? Etjek därliydi mi? Edenak. Däldiň çağırıp sen o ýerni görýän bolaymy? Şo gowy. Bilýän Men şo bolduğunu. erwetlik göremek. Gaýta gowy. Sözüm tutturma. Malide däl. Misal sen durmuşun köp bölegi biz ýa studiýada ondan bundan. Ýa açan marýan misal 24 saat 8 saat bar ýa-da gowwatyny duşýan bolaymy? Atak mal Süleyman. Pikirlen şonu. Ýok. Men sen ýüreginde kelläňde ýalyk gidenak elbetde. Sen ara çalaja goýup başlaýan bolsa men işlemeli çykaýdýan bolaymy? Ýok. O göçür ya. Reşatka daktım. O diýenim bilen bolar. Aýnalar ikinji etajda men koy. Aýna reşatka daktım. Reşatka çenli baryp şu killidini çykarjak bolýan derejä bar ya. Bilýän şonu etmeliler. Onu ýöne parlak görýär. Men onu oň üçin urup ýa söwüp ýönep etmeliler bolly. Akylly dagdýar. O näme tarapdan akylly däl. Bir nälik diýenin edip bir akylly jeýdi oturan çağa däl. Yo. Şey şunu ýaly etmelem dälmi kädýär? Men pikirler. Demem dowsun, ýyksyn, Essin. özi kılsın, görsün ýa sen diýsin. Sen biziň öýümizde baryp gör, öýümizin Louvre muzeyi ýaly tuwalama. Garaşýan bolsunlar onu remont etjek. O bilem şonu. Soba. Ne boldy? Kısaga towraga oturup durys. Jemleýle bir aýtjak, iňi soňunda bir aýtjak zadam bolsa, senem arsan birinji sapar men bilşime şunýalyk platforma, media platforma şunýalyk islenik formatda çykyp görana. Şo birinji gele bir aýtjak goýjak zadam bolsa, Aýtjak goýjaklaryma şu. Mähran dostlar, türkmen dilimizi dogry gürläriň dogry, ulanyryň dogry bileliň. Galibesler o dogry aýdym, birinji sapar çykdym dogry, özüm näýle alyp barmalysyny bilemek. Şunu ýerlerde Yok, gülýäli. Döwjäň diýişýäli, döwje elim al, Ferhat elim titrýär. Şonu ýaly. Sag bolun, umman Süleyman çağıran üçin Goşmurat gyzykly söhbetleşikler etdik. Her kim şu söhbetleşikden ölçü bir zatlar mani çykaranlar, belki bir zatlar düşündirip bilenler, öwredip bilenler ýa-da ýalňyşrak gürlän bolsa bagyşlamaşakdan. Umman sag bolun. Men her sapar öňküsanlar diýdim, Kanadada garaşmaň diýip meni bu ýerde diýjekkä. Men pikirim ýaman gowy podcast boldy. Goşmurat amsaňda sag bol. Ikinji ýerde mehman ente känge çağırar. Sana sag bol çağırany. Seni neme eger garşy bolmasaň, madama mehman edip çağırmalymy? Maňa aňsat bolýar, bir hilek näýlik diýen. Seni barsam soňky saparda nesip bolsa, bir wagt tapsam. Sen ýagdaý näle bolýar aýdym herki. Gonç melef geldi diýene. Şuma sen çağır ya. Üstüňe de başga ýere gelýär. Yo, onu neme. Ýene toýda waka bolýar aýdym. Bizde qada ýok. Diýjek bolýanym şu wagt kän gurulşyk, şu özüm şu wagt boldy birazajygym bolsa kän bolar görülmediler. Onu kasete doldy. Ne şo da şoňçu saklap otyryn. Sen bilenem soňky sapar görşemde bu qadiýan umyt edýän. Nesip bolsa. Oçmaratyn goşşak badyň bolsa, onuň oglanlary bar, hawlsyn aýtmaly, ýatlak geçmeli, marat ine ýatlymanlar, savidushim hakyky şol. Bu ýerdegem ýaranak, geçen gedek syomkasy bardy. Ine olamyn işleýär da, ýa çağalar bar. Görüp otyr, salam diýi, salam. Awa. Diýjek, bäri geçeli görermi görmändir. Görýär. Ýöne diýjek bolýanym, art meselem oglanlar öňkönkülük. Ne yerimizi ütkötdük, ünsürseler. Ne her gedek demetdigimizden ütkötüp durar. Yerimizi ütkötjek bolar. Goşmurat sen näme aýtjak boldun? Çağıranyňa sag bol, ilk bilene. Nowatçy mehman ýaly gelip berermin men. O çağırsaň.
Bize gyzykly, maňa gyzykly. Bana da. Gelip giýçirek da ýazýan wagtymyz böyle başlaýançak birazajyk irkilememedi. Ýöne başlamyş soň açylym. Hor çekdi. Inni ýalgyda oturan olanlarym toýdan geldiler, ýa-da özleri olara hiç biziň bu gurrunymyz gyzykly däl. Görüp oturýan şu wagt esatanam sen arkaňda golany degişli. Ýem birinji düýüşiniň başyny görüp başlady. Ýöne belki şo görýänlere gyzykly bolar diýip umyt edýän. Bilmek sağ olmasa da. Şo agam aýdýaly, her kim özüne bir zatçyk tapsa ýerine düşdügi şol. Esasy maksadymy da şoda. Hype ýok berde. Hiç moda gowalaşyp ine şunýalak bolar ýa prosmotr o däl aradamyz. Gyzykly belki bir ýerine de gyzykly bolar. Bir adam görsün, şo bir zat alsın, bir lezzet alybilse, maksat aslym her gedegen men size düşündirýän, w opşym näme üçin edýär oglanlarym soraýar. Ýanymyzda oturan ýaly edibilsek, dinleýijiler, ediştaýda oturan ýaly, dinläp oturan ýaly edibilsek, bar maksat şo. Bu urady bilsek, ýöne näýlek diýende bir adam görsün, iki adam görsün, 10 adam görsün, ýöne öz nemesini tapyp bilsek, dogry işleýärmiz bir näýlek diýen bir biler ýaly kanagatlandyrýar. Onum garşylaýanam gerek, kommentariýamy, näme dogry diýäsmi, bir adamyz belki ýalňyşdyr. Şonu aýtsaňyz, galanlar şoňky standart, näme patpysatçy, like, onu bul, pikirleňiz, teklipleňiz. Sag bol,